Awalky soragymyz bir musulman doganymyzyň soragy şu boldy ki, men 27 ýaşymda namazy başladym diýipdir. 27 ýaşymda namazlymy başladym, öňki namazlary kaza almalymy ýa almaly dälmi? Eger bir adam musulman bolmany, Kuran ýok, Kurany iňk, ady musulman-da bolsa, ady musulman-da bolsa, musulman hany ýaşap ketýär. Ýa sen külem musulman de. Musulman hany ýaşasa Kurany inkar edip beren, şerigaty bar depeläp beren, şerigaty inkar edip beren. Ol ady musulman haýgatynda näme? Kafir bolýar Hudaý saklasyn. Onsoň eger bir adam şeýle bir ýagdaýda gelipde, soňram gelip musulmançylyga düşünipde, ýa kafir bolupda gelip musulman bolupda geçen namazlary kaza almaly diýen gürrüň barmy? Geçen kaza namazlary kaza almaly diýen gürrüň ýok. Emma haýsy bir musulman bolsa, 25 ýaşapdyr, 27 ýaşapdyr, o şo suratda namazyň haklygyny bilýär, Kuranyň haklygyny bilýär, şerigatyň haklygyny bilýär, diniň haklygyny bilýär, hiç bir zady inkarda ýok. Şu zatlar bola-bola ýene namazyny geçiren bolsa näme etmeli şo? Hetmin geçen namazynyň kazasyny almaly. Haçandan almaly? Şu-da möhüm da. Köplenç biziň aramyzda fikr edilýär, ýedi ýaşanda Pygamber alayhissalam namaz okydyň diýipdir oglan şoňa-da. On ýaşanda okymat diýerdi wuruň diýipdir. Onda biziň öz aramyzda aýdylýan gürrüň näme? Gyz dokuz ýaşynda balyga bolýar, oglan näçe ýaşynda diýilýär? On iki ýaşynda. Şo bir tahkyky kowul däl ýagny. Gyz haçan balyga bolýar? Aýbaş görnünde. Erkek adam haçan balyga bolýar? Şol hur gyzlar dişinde görüpdi bar ahym bir erkeklik ýagdaýy belli bolanda. Hamana 14 ýaşynda, 15 ýaşynda diýip, şo medende-de bolýar, 12 ýaşda bolmaýar kim o zatlar. 13 ýaşda bolsun, 15 bolsun, şol 15 ýaşlykda şoň erkekligi belli bolandan soňra şu ýanky aýtýan ýagdaýlarynda dişinde ýa huşunda şu şähwünden şerigat şermi ýokdur, dogry şu şeri şähwet suw gelip şo suratynda Şondan soňam şoň balygalygy belli bolýar, şondan soňam namazyň kazasyny almaly. Düşünip bilýäňmi? On iki ýaşdan bäri diýen gürrüň dogry kep däl. Balyga bolandan soňram şo namazyň kazasy şoň boýnuna düşýär. Haçan balyga bolýar? Şo ýanky erkekligi belli bolandan soňram. Gyz haçan balyga bolýar? Şo ýanky aýbaşy görnenden soňram. Şaýat on ýaşynda bolsun, şaýat on iki ýaşynda bolsun. Otam Kaza almaklykda tertip näporum? Bir afzal bar, bir mafdul bar. Bir etseň beter gawy hili bar. O bir ýerde ýok günäkärçilikde oňa-da ejaza bar. Gawy hili näme? Hamana bäş wagt namazyň galypdyr-da. Aý, on wagt namazyň galypdyr. Her namaza azan çekýärsiň, ozam tekbir aýtýarsyň. Azan çekýärsiň, tekbir aýtýarsyň. Öýlä jüdägäne azan, jüdägäne tekbir. Ikindä şeýle, agşama şeýle, ýatsa şeýle, her haýsyna. Ýok, ondan bärde bir ejazalysy bar, näme, fakat başdaky azan çekýärsiň, özüň eşitseň bolýar. Ençe azançyň azanyny çekýärsiň, eliňi şeýle jeltýärsiň, ha, haýýa alas-salany haýyr hemmesini aýtýarsyň, ertir namazyň azany däl-la, es-salatu haýrun minen-nowm gerek däl, welin ki ertir namazyň galanyna bolsa gerek däl. Ha, şo suratynda azan çekýärsiň, galanlaryny fakat tekbir aýtýarsyň. Ozal hamana bäş ýyl namaz galypdyr. Indi taryha ýazar özi. Niýetini näme etmeli? Niýet kylyp okymyn. Ertir namazym ahyrky galan ertir namazym diýip niýet etmeli. Niýet kylyp okymyn. Ahyrky galan öýle namazym, ahyrky galan ikindi namazym diýip şo dogrusynda niýet etmeli. Eger ehýanan bir adama dil çolaşýan bolsa niýet etmeýände bilen dili bilen ýürekden fakat ahyrky galan ertir namazym Allahu ekber diýip dursa-da şo-da näme etýär şo-da kifaýat etýär. Onsoň kazany haçan-haçan almaly? Üç wagt namaz kaza alyp bolmaýar. Galan wagt haçan wagt alsaň alybermeli. Azan çekip tekbir edip türkmen bilen kawubermeli. Üç wagt namaz kaza alyp bolmaýar. Birä gün dogup başlanda ta 20 minut, 20 dagyga geçýänçä. Indi aňyrsy fetwany aýtýan-da. Gün dogup başlaýar-da, 20 minut, 20 dagyga geçýänçä namaz hiç namaz bolmaýar şo taýda. O birde näme? Süýr günortan, wagty zawal diýerler. Günüň bir agýan wagty bolýar, tomsuň gyşyň biraz fark etýär. Şo süýr günortakam fark etýär. Şonda-da almaly däl. Wagt fark etýär biraz. On birden 50 geçýär, taýdan bir on daga medende kän zat däl. Birde ikindi gün batmazyndan 20 daga baka. Ikindi okaýyp dursaň, Kazaň aljak däl sen şeýle dälmi? Kazaň alyberýärsiň. Haçana çenli? Gün batmana 20 daga baka diýe kaza-da tätil, hemme zatda näme bolýar? Şo suratynda tätil etmek bolýar. Onuň şo wagtlarda, galan wagtlarda bolsun, her wagt bolsun näme etjek? Sen namaz kaza aljak bolsaň, alybermeli. Ýöne bir möhüm zat bar. O-da şu ki, biri namaz kaza edipdir, şu zaten günah kebire edipdir. Namazyny kaza edipdir, günah kebire edipdir. Her bir suratynda. Ýöne ama esgere gidipdir, serbaza gidipdir, bilýäňmi? Namazyň kaza etdi, günah kebir etdi. Indi Allah Taala şu günä basyrypdyr-da, şo namazyň kaza alýanlygyny adama bildirmeli. Metjitde eger ýekelikde-de alsaň adam ýok bolsa irat ýok. Ýöne metjitde adam bolup-da sen kaza alýanyňy bilse, şuň özi ulakan bir günäkärçilik. Altynjy paraň baş şagynda Allah Taala näme diýýär? La yuhibbullahul jehre bis-su'i minel kawli illa men zulim. Hudaý Taala bir teleke zadyň aşgär bolmasyny gawy görmeýär diýýär. Teleke zadyň Olakan telekäň biri näme? Şu namazy kaza etmeklik we günä edenden soň Hudaý tarap basypdyr şony basyrmaklyk gaty gerekli, ýogsam şunda olakan bir günäkärçiligiň bir.